Come on. Todos bom. Marhaba. Bienvenidos. Привет. Mi nombre. ¿Qué tal? Зрители, нету хорошо. Batalha, na verdade. Приглашаю радиоэфир в YouTube эфир.
Every single day I walk down the street, I hear people say, baby, so sweet. Ever since puberty, everybody stares at me. Boys, girls, I can't help it, baby. So be kind and don't lose your mind. Hoş geldiniz. Just remember that I'm your baby. Take me for what I am. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ses geliyor mu? And don't waste my time. He's crying, oh, honey bear. I ain't still not take me home. I am. Take me, baby. Oh, leave me. No way can I be what I'm not. But hey, don't you want your girl hot? Don't fight, don't lose your head. Won't you fight? Won't you get This gigs won't work. I'll look before I leave. I love margins and discipline. I make lists in my sleep, baby. Once my sin never quit. I follow through. I hate mess, but I love you. What to do with my impromptu, baby? So you want, 'cause this Selam aleyküm. You gotta rise and don't compromise. You want to get right away. Take me for what I am. Salam aleyküm ezizleşler, aziz Türkmenistanlılar, aziz doğanlar, sevgililer, yakınlar, uzaklar, ağaynlar, karındaşlar, klasdaşlar, kursdaşlar, gullukdaşlar, ovadaşlar, ildeşler, kimin karasından kara gumbat degen bolsa ve gelin bu gepleşige yine de sevgili aydınçıyımız Türkmen sahralı Emin Rasen'den başlayalım. Bugünkü gününe Türkmenistan'ın halkının aktivistlerinin ve beyliklerinin arasında bolup duran ýagdaýa başlamak için başlayalım. Aleykümselam Timur Türkmen näle gowy? Yaz Timurcan näme edelim? Biziň esasy derdimiz belli. Yurdumuz, vatanymız, halkymız, ýylymyz.
Sonra Timurcan başkalar sorar. Bilemza onu hiç haytiyemedin. Hiç kim bilmeyen soruğa cevap soracak. Yani benim bilem okşam. Kalmadan bir cezada dünya mağara çümele. Mamak dolar kontuya lirik. Nihayetleşler kalmagal boltur pul derdi yıktı adamları diyeniyali ve yine de ştayda Hudaydan korkmagan korkmadık adamı gördük. Sevgili tanımal şahirimiz, aydınçımız, sesi ovazlara yanlayan, sesi yüreklere hoş veren Bağmurat Xandanov'dan Hudadan korkmayan adamını gördüm. Timur Türkmen diyema. Bunu sonra oturanlar näme diýädi? Türkmenistan'a gitti. Hani Türkmenistanlıdın görkezin? Türkmenistan'dan talap edin. Näme üçin edin ora? Kimsini eliniz ayağınızdan tuttu? Ve ştayda bildirecek olan iyileşlerine kısalı havar Türkmen nefs paylaştır. Şunu YouTube'dan ayda inmesi YouTube Türkmenistan'da dinleniyor. Hudaya şükür näme diýsegem görülýär. Şu radyomuzdan dinleyen iyileşler okap verecek. Naşıl oğlan Mansur Mingelip häzirki günde Türkmenistan'ın türmesinde yerleşýär ve onu türmeden kovup otyrlar. Ölse ölsün, kırılsa kırılsın diýip adamkärçilik wapşe ýok diýenýärler. Mansur Mingelip bu genayet istiýenli больница koloniýa 10 numara neskik mescid diýer. Adam öljegini bilip muçe ne boldy Türkmenistan'da. Timur Türkmen başga böýrän efirine gitmeden kim diňen bilem ha. Aydın bugün radyo. Temamız siyasat. Halkın içinden aydylýan aydınlar, Mahdum Guly, Seydi, Zelili, näkilisinden
bolup duran zatlardan, Allah'dan korkmayan adamlar hakkında. Sen bana gelýän bäde eýtbeýt. Aç efirini, buyur Timurcan. Kynmy? Bileniň et. Indi şol demokratiyada üçün şol oglan endi ölkütmeli mi türmedi? 75-nji ýylda 18 ýaşly oglan. 20 ýyldan bäri bir güne ýaty. Näme üçin? İşi vardı, pulu vardı, avrayı vardı. Görüp bilmediler, görüklik ettiler. Yaşayacağız ya oyun herhalde ya birliğini. Yani üstüne bu paydınlığı tam. Ben adamdan korktum, bu dağdan korkmagan adamdan korktum, bu dağdan korkmagan adamdan korktum. Nihayet ildeşler dinleyişime yağlap hem kalmagalı boldu hem Allah'dan korkmayan, Hudaýdan korkmayan adamların hem köpelkidendigini bugünkü günde biz şonu Şahyryň Aydınçynyň tanymal başy Aydınçymyz Bamurat Hamdamow Türkmenistanyň, Özbekistanyň Kudüs'de yine de bir näçe ýurtlaryň arkadan artisti ömürzok bolsun, Allah can saglygyna şifa bersin. Yaram anniversary gowrak direşdik ýöne tölemedik ayakta geçip bir toýlarda aýdym aýdy Allah can ömrüne ömür bolsun. Indi ştaýly kyssaly habar berjek bolýan Türkmenler habar serwisleriniň berişi ýarak daşary ýurtdaky rus dilini okuyacak eýildeşler. Мансура Мингелова выгоняет из тюремной больницы. В колонии он умрет в течение нескольких месяцев, деп башлык коюптурлар. Туркменский политзаключенный Мансур Мингелова намеревается выписать из тюремной больницы МРБ-15 и вернуть в колонию строгого режима ЛВК-11. При этом даже сами врачи в приватных беседах признают, что в колонии заключенному не выжить, а решение о переводе было продиктовано сверху. İştayda bir adamlar görýäs, Türkmenistanyň hökümeti daşary ýurtda 200'lük siýasatini alyp barýar. Bu aýdymy hem dinlärsäz ilerde 200'ler barada Gurban nazar hal nazardan ve bugünkü günde serediliň ildeşler Türkmenistanyň halkynyň ýagdaýy bugünkü günde internetde güýçlendiren aklar assambleýede çykyş edýärlerine öňküsi agaçdan alma ağaçtan uzağa düşen aktif kavunlar renk alır denýäli. Täze gelen häkimetde de biz üç köşklik hissat göremezak şol bir perwaýlyk halka garaýyş, bir perwaý garaýyş, näme bolar şol bolsun, näme işler şeýtjenler gününi görsünler. Emma şolaryň ýanyna ýarlak kılınyp beren beýleket berenleriň hemmesini öňünde käbir mümkinçilikleri belki döretip ýörendirler. Ýöne bugünkü günde biz ýene de görýäs halkyň içinde näçe köp goşup bilseler, näçe köp etip bilseler agzalalyk goşjaklar, näçe köp bolsalar halkyň içinde. Goşmaldan halkyň arasyna agzalalyk. Halkyň arasyna agzalalyk goşan adamyň dili bilen goşsa dili gurasyn diýip dile getmeli. Eli bilen goşsa eli gurasyn diýip dile getmeli. Näme üçin biz bugünkü günde hakykatlary gürlemeli? Bugünkü günde can eziz ildeşler, can eziz Türkmenistanlılar, ey musulmanlar, doganlar, Hristiyanlar, doganlar we beýleki milletler, doganlar, Ýewreýler, doganlar, mysal üçin diýende Armeýan doganlar, nasionalistleri aýdybam oturjak dälmezem. Türkmenistanyň için aglaba Türkmen var, Özbek var, Gazak var, Ermeni var, Azerbaýjany var, Orsy var, Tatary var, Inguşy var, Çeçeni var, Asetini var. Garaz kiminden SSR Respublikasynda eger 15 sanaky respublika bolanmasa, bugünkü günde Türkmenistanyň içinde 40-50'den gowrak nasionalist millet ýaşaýar Türkmenistanyň içinde ve bu ýurt bizinki, bu halk bizinki, bu topraklar bizinki, göwe kan daman yer bizinki. Allahu Teala näme buyurýar? Kur'an-ı Kerim'de de, Tevrat'ta da, Musa, İsa Aleyhisselam'ın İncil'inde nämeler bildirýär? Adalatly bolan kul hemişe Allah Teala tarapyndan ýalkynlanjakdyr diye. Ve ne zaman bendeler dünya yüzünde adalatly özüni alyp barsalar, beýleki bendelere garşy meselem gurulan hökümetler ýa-da beýlekler
Allah Teala'nın hoş görsünü kazanacaktırlar. Hem bu dünyası hem o dünyası avat olacaktır diýilen zat şu. Näme üçin bugünkü günü, näme üçin de seretsek imminne şu men musulman diyen devletlerde bozgulçylyk bar. Halky zaya mı? Elbette ki halky zaya değil. Yurdun başına kızaya, yanına gelip buna yallakaçılık edýänler zaya, biderekçilik edýänler zaya. Ve şu taýda yine de gelin koşkuyumuza geçelin edilmiştir. Bu derdini dinleyelim. Ne anonim başladan ya da sesini eşitensen birlikte tanarız. Dinleyelim, lezzet alalım. Türkmenistan'ın halkı ağzı birliğe çıkacaktır. Bu günü size getirip verecek katı, govi, ekonomik, siyasi haberler var. Yurdumuz katı şu an yukarı derecede götürüldü, elin ayasında saklandı. Şonun için elin ayasında saklandı yurtta adalet bolmaly. Sebäbi elin ayasını saklajak bolduranlar hem adaletli bolmagyny talap edýär. Adaletli bolmaly, belli bir standart bolmaly halkyň ýaşaýyşynda. Ýa-da ýitgitmeler, öldürilmeler, ýene bir zatlar bolup halky bir-birine düşman edilen günler bolmaly däl. Biz şonuň öňüni almaly diýilýär. Gelin dinläýäliň bu derdi. Изилештер Мансур Мингелов барadaky маглуматты окуян. Руководство больницы оправдывает выписку тем, что медицина уже не в силах помочь этому заключенному. Однако, если человека нельзя вылечить, это не значит, что ему нельзя облегчить страдания, продлить жизнь, замедлить развитие болезни. В колонии без медицинской помощи Мансур просто сразу умрет. Если уж на то пошло, то безнадежно больных, согласно туркменскому законодательству, можно актировать, то есть досрочно отпустить на свободу. Однако в случае с Мингеловым эта тема не поднимается. Хотя совсем недавно на заседании Комитета ООН по ликвидации расовой дискриминации замглавы Министерства иностранных дел Туркменистана Випа Хаджиев, интересно, фамилия, пообещал, что власти рассмотрят вопрос о помиловании Мингелова. Мансур Мингелов выступал в поддержку этнического меньшинства Белуджи, к которому сам принадлежит. Когда в 2012 году его избили при задержании и незаконно поместили в Центр реабилитации наркозависимых, чтобы зажили следы после побоев, он начал активно добиваться справедливости и писать жалобы. В итоге его приговорили к 20 годам лишения свободы в рамках сфабрикованного дела о вовлечении несовершеннолетних в антиобщественные действия, развитие пива, распространении порнографии, контрабанде и незаконном обороте наркотиков, на что наши правоохранительные органы, к сожалению, очень даже способны. Вину свою он не признал. Сначала правозащитника содержали в политической тюрьме Авадан-ДП, затем перевели в колонию ЛБК-11. Когда в 2014 году его хотели вернуть обратно в тюрьму, он объявил сухую голодовку, но 19 день голодовки, перевод в тюрьму был отменен. В 2018 году Мингелов чуть не умер от туберкулеза, а в 2021 году у него образовался осложненный туберкулезом остеомиелит на ноге, которая была сломана при задержании в 2012 году. Мы призываем власти Туркменистана отпустить Мингелова на свободу. Он отбыл уже более половины своего незаконного заключения по наркотическим статьям. Люди в Туркменистане выходили на свободу раньше отмеренного срока, даже совсем недавно, при президенте Сердаре Бердмухамедове. Яркий тому пример эстрадный исполнитель Назир Хабибов, который тоже сидел по статье наркотиков 292. Он был приговорен к 15 годам за хранение наркотиков в крупном размере, но просидел лишь 6 лет. И вот, товарищи туркменистанцы, граждане ООН, правозащитники, это вы должны слушать, и вы должны этого добиваться. Почему вот именно Мансур Мингелов, Мурат Душемов, который находится тоже незаконно в тюрьме, Авез
Murat Abezov Katolik прочитал стих. Doğanlar birlikten uzak kaldık. Bala çağırırdım uzak kaldık. Почему они сидят в тюрьме? Это все должно закончиться. До скольких пор это будет продолжаться? Это и неправильно, и нечестно, и нечеловечно, и негуманно. Ой, Аллахумма салли аля сейдина Мухаммеден аля али сейдина Мухаммед. Требуем у правительства Туркменистана немедленного исполнения законодательства. Как отвечаете вы, у нас очень хорошие и очень правильные законы, даже лучше, чем во всем Европейском Союзе, в согласии по правам человека, но почему-то, к сожалению, Туркменистан в лице президента Туркменистана или в лице министра иностранных дел или в лице других лиц, которые вообще не имеются лицами, а лицом является именно тот, который сидит у власти. В данный момент их стало двое, как бы сказать, двухголовый, не могу так назвать, ну, двухголовая ящерица, можно сказать, двухголовый дракон, можно сказать, двухголовый динозавр, можно сказать. Как мы знаем, они вымерли несколько миллионов лет назад, и им сейчас не время жить между нами и управлять разумными и умными людьми. Так что, eziz şunlara hakkımızı talep edelim, halklarımızı talep edelim. Beydip yeke-yekeden İstanbul'da tutulup gidip Türkmenistanlarda kösenip yürümeyelim. Yurdumuza eve çıkalım. Извиняюсь, не могу ответить на телефонный звонок. Я занят. Ben radyo efirim geleyi alışlar. Vay, kim bu? Tak, alo. Aleykümselam. Enha ilişkiler karar bakşıyımız Atavay Sarıguluyup'tan bu derdiğini dinledik ve gezek geliyor. Yine de şu Mansur Mingelov, Murat Düşemov, Övez Murat Atayev, Ol Çağacık, Nurgeldi Halikov, İsmatullayeva, Doktor Ayal Maşkala. Nem için bular entegem türmeden çıkarılanak? Nem için Mansur Mingelov bugünkü gününe Balinsa'dan çıkarıldı. Doktorlarının aytmağına göre ölüme yakın indime hiç gidip kömek eden ok, kesel kömek eden ok. Diyene şolun alak hem bolsa, kıynansak hem Türkmen hükümeti bu çağını adarlap kayta Balniçkadan elvaka 11'a yani has ağırrak yağdaya geçirip o tayda gönü ölüme koyuveren hem içindir kanun işleyen ak ya da aktiviri ödetip bol ya bolini belirli bir günü kaldı yaşamana ömrünün kalanını öğünde yaşaysından değilenak yengilligem döredilenak zaten bir güne otil ömrünü köydürdüler ömrünü çürüttüler hiç Allah'dan korkanak bular hacada var geliyorlar o minem o kadarlar tövlek taşını molladan doldurttular yani kıynansak hem bu yurdun başına oturan adamlar direliş kovay diye adını koyuptur hani 200'lü Müslüman da ölecekmiş önem varmış illerin önünde namaz okanan boluymuş sadaka verenin boluymuş yani kıynansak hem başka yerde de başka şeyde demiş bunların hem akıpsın adı münafık eken münafıklara yer kabul etmeyen eken bunu hem Allah Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurup geçti ve illeşlerimize erkinliğimize bugünkü günde Amerika'da Demokratik Vatan Türkmenistan toparı Murat Kurbanov'un görkezmegine yol başçılığına Amerika'da Orsiyet halkından ehli ön Ester Sayuzu'nun halkı kim şu an Amerika'da var olsa yığınlanışıp o onun zdanesinin önüne demonstrasiya geçirttiler ya gıykılık geçirttiler Orsiyet'teki Navalny'ni boşadın diktatörleri yıkılın durumda bir kanun basıl petanına çıksın deyip gidip yatır yağtılık ve gelin Türkmenin koşkusu bilen devam edelim erilmişler. Öldür ağaydın.
Oh ha, men dinle o ti adamlar hem YouTube'da hem radyoda. Näme diýen? Awa. Ha. Bolya. Men sana düşündirýän. Soňra düşündirýän, okey? Dur. 40 minutdan 40 minuttan jaň edýän 40 minuttan soň. Alo, merhaba. Çok affederim, ben şu an canlı yayındayım, hem radyodayım hem YouTube'dayım. 40 dakika sonra arayacağım, olur mu? Anlatacağım. Yani acelesi yok. 40 dakika sonra. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Sağ olun. Radyo efirde oturdum edilirse şoň üçin bir adderin tema alyp barmak kynap boljak boldy iki efirde de. Indiki de TikTok hem goşup görkezek şunu. Türkmenistan'ın halkyna bütün dünýäde şu seslenip otyrs İmi radyo diýip ýazyp bilýän edilmişler. Edilmişler görüşimiz ýaly, dinleýişimiz ýaly. Emin Rasen dostumuz, ağamız, Türkmen Sahraly Türkmenimiz sağ bolsun özüniň wagtly 21-nji asyra laýyk, hani 21-nji asyryň mahdum gulusu diýsek, 21-nji asyryň sedisi zelilisi diýsek hem ýani ata-babalarymız, şahir ata-babalarymız bilen deňep biljekdigimizi hem görkezýär şutaýdy. Hakyky dogrudan aýdýar, däpde surdan aýdýar, däpde surumuzdan aýdýar, törämizden aýdýar, bolup gelişimizden aýdýar. Deregi aslında ey Türkmen adyň nirden gelip çykan bismillah dünýäniň başlaýjyndan selam wagty. Türk imanlyk gelenden, Türkmenlik gelen, Allah Taala'nın yer yüzüne goýan bir kanuny bar bolsa, birinji bolup özi kabul edip, öz däpde suruny sindiren bir millet bolan üçin hem Türkmen ady bilen bu dünýäde tanalýar. Ol 50 ýyl mundan ýa-da 100 ýyl mundan kinoda Superman, Batman oýlap tapdyrlar, ýa Spiderman oýlap tapdyrlar. Başdan adamzat bar bäri, ýekece bir millet bardy, olam Türkmen ýatdan çykarmaň hiç haçan. Bugünkü dünýäde Superman, Batman diýseler, şolar Türkmendir we düş inanan. Türkmenistanyň 6 milyon
ya da 7 milyon halk diýilýän bolsa bugünkü günde bilin ki Türkmenistanda 7 milyon Superman vardır. İşte 6 milyon 998 bin Superman, 2 Superman'i yıkıp biler. Yani özüne Türkmen deyip bilenler. Belki Türkmenim derler hani duşok bilen, kaka arası Türkmen, kanunları Türkmen nälip, bütün dünya car edip, buna karşı hem tanımal siyasetçi adamların yanında gurlan Gurbanguly Berdimuhammed din yurdun başındaki prezident vardı o döwürler bugünkü günne başka bir titul saýlap alypdyr özüne oğlunu goýupdyr prezident edip Serdar Berdimuhammed'i ýöne ondan hem biz gördük ki ol hem başka bir uğurda gidip barya eger ýalňyşman Kur'an-ı Kerim'de gowy edip soran ýanynızdaky molla işanlardan Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimesi var haýsydygyny aýtjak däl adyny tapsınlar, okasınlar, öwrensinler. Şonda näme diýär? Dünýä ýüzünde bir millet bar, şoňa hiç kim degmesin diýe. Şonuň ganyny dökämän, şoň üstüne gaharyny getirämän, şo milleti aýaga galdyrasaňyz diýe. Şonuň üçin eýildeşler musulman adamlarda dinimiz İslam'da näme buýrulýar? Allah Taala emri vardır, farzı vardır, 5 san. Şonu ýerine ýetirmeli. Ve enemiz, atamız hem bolsa Allah'dan son geli onkyny ýerine ýetirmeli. Ýöne enen ýa-da atan sana Allah Taala garşy gidiljek, dine garşy gidiljek bir ýol öwretjek bolsa, enen atana garşy Allah üçin ýok diýip bilersiň sen ki nä dogry, özüňi bir dozak etjek bolup görsiň, meni hem dozaka sürüklejek bolup görsiň diýip ogly ýa-da gyzy enesine de ýa-da atasyna günah iş, nä dogry iş, haram iş buyuran wagty ýok diýmesine garşy çykmasyna ruhsat berilýär. Ve gelin ejildeşler bu taýda ýene de biziň goşgularymyza geçeli ve mehriwan ejelerimizi ýatlalyň. Mehriwan ejelerimiz bu dünýäniň ojagyny emele getirdi, garnyna götürdi, döşüne götürdi, kalbyndan berdi, bagryndan berdi. Her kimi yaratdy bere birimiziň enemiz. Bir zatdan ýatdan çykarmaýly. Bu dünýäde ýeketek Adam ata bilen Howwa ene bar wagty Adam atadan erkek nesil meňzeşi döredi. Howwa enemizdenem, Howwa enemiziň meňzeşi döredildi. Her kimin bir ýüzi owadan mulaýym boldy. Şonuň üçin hem ýüzüne, hormatyna, ýaşyna, saglygyna şolar üçin bir eje hakda goşdy dinläliň ýerleşdir. Oraş Özberdiýew. Ese buyruğum şeyler kısya. Sıldıran okuyun dünyada özüne. Yürüp ecirlere tapan okara. Dertlerim sıldıran ok özüme. Ecelincilerine yarmayız beni. Türkçe anlayan kimse yok mu burada ya arkadaşlar? Günnüzün manıdan kıyımni. Akvarım alıptır yüzümden gülküyü. Ece senin soğuk beren baktını kürkürüyeler, kâbirler oğumu. Doğsurma koyun ümmet gatırmayı, bilmediler hancar sarıp oynumu. Ece durmuşmanı şeyle bir ağır, kursuyurumu ottu kürkün. Ya yazın bu adları işte eşitleyen mi radyon sesi, koşkulat kovu eşitleyen mi? Gece bağına gülüm olmaydı. Aysın kere, yine kalbim gülüyor. Yaşım imletin veren kaydı. Şahillik durumu zehre baktılar. Zehretler. Ya eşitimi de alak. Oraş şahirden ece hakda eşitin goşýymyzyň soňky setirleri has hem oýlandyr ya. Jahillik ýaşymy ýakdylar diýe. Ýaş wagtym jahil ekenim, köp saat bilmändirini. Jahillik diýmek näme diýmek aslynda? Gelen jahillik garada gurrun edelim. Yani biri-birine adamlar bugünkü günde köp öldemey, bular jahil. Bular jahil näme jahil? Bilimsiz adam jahil. Yok, illaki kitap okumadık, üniversitet okumadık der. Aslında dini İslam'ını öğrenmedik, Allah Teala'nı bilmedik.
Kur'an-ı Kerim'i ayeti okap, bunun manisi näme ka? Näme diýjek bolýar? Arapçasy ha şeýle welin emredildi Arapça okamak sogaby kan bolýar. Ýöne manisini öwrenme gulum diýip buyurmandyr Allah Taala. Türkmençe bilýärmi? Türkmençe öwren. Orusça bilýärmi? Orusçasy bar. Sen gör muny öwre. Adamzat araşdyrmaly, adamzat umytly. Ölmedikçe her turan günüň şükür elhamdülillah turdum, işe gitmeli, ya da çay kofi içmeli, ya gezelince gitmeli, ya toya gitmeli, ya da umut bilen ertiye bir başlangıca gitmeli, bir zatın kuruluşunu etmeli, fundament tutmalı, çağalarımızı köpeltmeli, çağalarımızı bilim vermeli, geyindirmek bilen, iyidirmek, içirmek bilen, mal yatakta duran, mal değil, hayvan değil, bu adamzat. Adamzat içinde seredin umidimiz var. Ertiye gowy arzularımız var, hemmede de var. Haýsymyzda gowy arzu ýok. Hemme de gowlatlar arzu edýär. Ýöne näme üçin bu dünýädäki Türkmenistanyň bolup duran bugünkü günne bu düşünüşmezlik. Bir namarat diýsen Türkmenlere gürledin. Agam her kim akıllı, her kim özünde sözem ýetirmeýe, ýöne gelin şu taýdan da seredilin ýurdun içinde bolup duran ýagdaý. Hemme gowy agdy bir gulalygylyk ýaşap otyka biz näme paýlaşyp bilemiz ha. Bugünkü günne alimler açıklapdyrlar. Egerde yer ýüzünde diye her bir adama diye 1 milyon kvadrat metrden yer paylansa diye. Yer paylansa şu 1 milyon kvadratta bir hojalyk 7 çağası bilen yaşasınlar diye şu taýda etçegini etsinler 1 milyon kvadrat yerem bolsun diye. Dünyada 600 milyar adam gulyalyk geçinip yaşap bilýär. 600 milyar adamlyk dünýäniň kapasitesi var. Biz nämenin kafasyny yaşap otyrys? Dünyada bar ýogy 8 milyar var. Türkmenistanyň içine 5,6 milyon insan var ki Türkmenistan 150-200 milyon adamı sığdırıp rahat azdyr ýaşap biljekdir derecede bolup duran bir toprağa eýe bolup duran wagty. Biz nämen paýlaşyp bilemizler. Biz nämen gyýyryşyp bilemizler. Esas hem we aleykum esselam. Ezildeşler. Ştaýda başlan radio muştaklara, radio dahy dinleýijilere, ýa-da radiodan bizi dinleýän, takip edýänlere, Türkmenistany dogranlarymyza Warsaýdan dinleýänler, Dubaýdan dinleýänler, Hytaýdan dinleýänler, Awstraliýadan dinleýänler, Amerikadan, Braziliýadan dinleýänler, näme soňky döwürde türkmenler şeýleler agzy birlik soňky 3 ýylyň içinde bir Allah Taala özü bendesine bir görkezip barýar, bir-birimiz tanap barýar, görüp barýar. Dünýäniň her künjegine otyrys. Ýöne birek bilen görüşýäs, YouTube'da görüşýäs, TikTok'da görüşýäs. Ýene bir ýerde sosial media çatlarda, Instagramlarda, Telegramlarda, beýleki ýerlerde we bugün günde görýäris ki, hemmemiziň esasy ýa-da derdimiz ýurdun başyndaky, aýda ýurdun başyndakydan iň birinji problemasyny başlan ýerim internetde açyp bilen. Näme üçin internetde gysyp saklap otyň bu neçeli? Häli dünküde dälmidi çalışyp otyrdyň. Emma kim geldi? Aha, ýene-de KGB'niň adamyny ýene-de şoňa kurator etip goýdy. Näme üçin KGB işgärini kurator etip goýdy? Bu KGB işgäri 2020-nji ýyllar, 2019-njy ýyllarky öldü gitti diýen gurrundan soň ýitirilen ýaýlym berdi. Bu näme üçin ýene şu internetde sözleşdirip başlapdy? Bu nire gitti? Buna başka iş berildi mi, berilmedi mi? Ya bu başka yurtlara gidip bilim tälim alıp geldi ka? Hani bular rahatlıkla näme üçin açylanar? Näme şol bir köýne adamlar işledi oti? Näme üçin diýmek ýurdy şu gorkuda saklap oti? Yani adamlar Allah'a jana şükür bir rady hemişe ýatdyn bilelim. Netije taraplayın, iman taraplayın. Her bir iman edýän türkmen bendesi tapawdy ýok, kim bolsa şo bolsun. İman edýän bolsa Allah Taala inanýan bolsa, niyeti hem gowy bolsa, yurdumuzda hem düzelmek niyeti bilen bir daş süýşürenimde, bir galam ýazanymda, bir çäge bärak süýşürenimde bir sogap bolýan bolsa şonu etjekdik durun her bir türkmeniň eden sogabyny Allah Taala kabul etjekdir we berdiňler Hudaýnalarym goşgusy bilen dowam etjek ýyldaşlar. Giç bolar. Baba oğul diýilgen tek bireke, gerek ýerde ýene sözdür güýç bolar.
Hayır. O şarik var, çişirdiler sonra şarik o, üns vermeyin onu. Evet, ne bir map gördüm neredesin? Gülü oynak kalsın. Ne? Ben hiç olur. Yazın пишите комментарии. Я ребенок не ваших лет. У нас больше рэп канает. Модерн токинг это отстало. Ваша. Ömrüm puç olur. Barka. Yine bir saattan hiç olur. Hayır, silaşalım, formatlaşalım. Jay Maralışka, davay modern talking. Böyle ağam, oyun hükmen. Erizonlar, ildeşler, eri Türkmenistanlılar, yine de görüşümüz yağlı, dinleyişimiz yağlı, yine de görüp oturuz ki, Kurban nazar, berdi nazar, Huday nazar, hem vaktına, silaş, hakkına, belki bir saattan giç olur, belki bir saatimden giç olur, adam zat bilene kaçan gutorjağını, kaçan bu dünyadan ötçöğümüzü, yaxşı sözümüz aydılın, birinin üstünden gülmek gülen, birinin üstünden kemsitmek gülen, näme gelýär elinden? Hiç sat gelen oğa elinden. Senin eline alan ol ervet zadyň, any birine kesel atjak bolsaň eline kesel alýar. Ýöne bugünkü günde adamlaryň arasyna edilen bu 200'lükden Allah Taala'ny bilmezlikden diňe bu dünýäniň wagtlaýynça geçici zevkleri üçin özüniň janyny etdi. O dünýäniň baryna inanmayan Allah Taala'nyň adalatly bolsaňyz dünýä gül ýaly boljakdyr diýene inanmayanlaryň özüňiz pikirlenip görüň. Birine palçık atacak bolýaňyz ýa-da kiratjak bolýaňyz ýa-da şonu hoşamay söz bilen atma bir kazurat adamyň dışkysy adam daşlaýar bir kanalatyny uralan adam sen şonu maňa zynjak bolsaň eliň bilen alýan maňa zynýan biz köýnegimizi çykarýar üstüme sırça tutanak düşýär ýöne eliňne galýar ýuwsaň porsa ýa bir näçe wagtlar näme üçin şonu adamlar akyl etip bilener men şu taýda Kurwandyrdy delilden bir goşky bilen de dowam edeliň edilişler Türkmenistanlylar agzy birdir bir-birini sileýändyrlar giç bolar hiç haçan giç bolma delildeşdir umit hemişe bardır insan öldükten sonra bile ümit edermiş Allah Taala meni bağışlar Allah Taala niyetime göre amal versin amalyma göre bir dünýäde bir hayır bir iş boljak bolsa şonu edelim arada 1941-45'te öldürülen adamların yani şu 45-nji ýyldan soň uzu näçe ýyl geçenden bäri 50 näçe ýyl geçdi. Şu uruşdan soň öldürülenlerin esasy hem bilýär Ýewrey milleti, Yahudi milletini has köp öldürdiler, palaklary nemetdiler, ýakdylar, dir peşlerde. Şol barada şu goşky okolly adamlar bir-birini gollary ýatdan çykarmadylar we şonu bir giden Polşaly maşgalalara sowgatlar berildi, premiýalar berildi. Täbäbi şol döwürler öýüne bir Yahudi çağany, bir Ýewrey çağany gorap saklapdyrlar, bildirmändirler, nemislere bermändirler, öldürtmändirler. Biz indi türkmen bolup bir-birimiziň ölümimize seredip oturmalymy, garaşyp ýaşaňa oturmalymy? Elbetde ki ýok. Täbäbi Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in Maide suresinde bildirýär, ya da Mümin suresinde de bildirýär. Allahu Teala iman eden gullaryny bir ara ýygnajakdyr. Muny nerden diýen dünýäden bir muňa mysal getiren ýagdaýymyzda bolan zat radioda äli bäri bir näçe ýyl mundan bir döwürli radioda şeýle gürrüň berilýär. Radioda çykyş edýärler, bildiriş berilýär. O plan şäheriň plan köçesinde bir garrymama bar, ýeke öze ýaşaýar. Şoňa Allah razasy üçin bir kömek etse imana radio ökün özüm açalaňaç otyr eken diýenler. Maşinle gidip barýan bir baý adam, ol döwrüň any Ýewropaň bir ýurdumy, dünýäniň bir künjegi Amerikamy,
ortaya tapagy kapitalizm döwürlerinde. O şoňalyk döwürleriň birinde şeýle jarnama bolupdyr, aýdypdyrlar welin haýysnama bolupdyr. Bunu dinleyen bir baýly şoförün çağırtyr da öýüne düşen wagt eline pul beripdir. Barşa babulya da eline adresini bilen produkt alıp ber, üstüne pulun taşlak gaýp, şo taýda osaň ýöne aýt diýipdir. Sen Allahdan diledin ama sana muny goýberen şeytan diýip aýt diýipdir şoförüne. Osaň şoförem aýdan ne diýipdir? Babulya ýanyna baripdir, beripdir, goşlar rahatlygyna size uğrattılar. Onun babulacağız Allah razı olsun getirenden hem koyverenden hem diýse, bak sen Allah razı olsun diýip aýdýan kim uğratdy? Hiç gyzyklanan okmy, sorasyn gelen okmy diýse, garmamanyň beren jogabyny seredin. Allah Taala islese şeytan ılgap getirip gider diye ve bugünkü günde biz ýene de şonu görýäs. Bizden garmamalar näme etdi? Allah Taala islandan soň gerek bolsa böwrenjigi garmamanyň eline getirip böwrenjigi bir takka bir igine bilen ýardyrdy we ähli halky, çağaçyklary, haýwançyklary azatlyga çykartdy böwrenjikden. Gelin ýene de Gurbandyr düzelýidi bilen dowam edeliňiz. Barça günahının ileti gıybat bilen yalanlıdır. Evet. İyili ağlamak teneti az verip köp alanlıdır. Menlikte gelir kâfi gündüğünden bolur afi. Ağıt içinin azafi kahkahı gülenlidir. Yılcık olup dünya deri gariplere derdeteri, zat deyip çapar bayi piri, gözü kundan doğranlıdır. Ne fakiri, ne zayhani, Hiç olmadan hazır bolar den gaşkyn aýdymy dinleýäs nesip boldy, özüm kimden diýip? Gurban Atabay'dan nesip boldy. Gurban Atabay'y bilýäňizmi? Gurban Atabay Türkmenistanyň ulama gaçlarına apistlik aldymy almadymy? Nihayet ildeşler eşçimler ýalar yalan bilen gıybat adamzady hiç bir wagt gowlugy eltmez. Ne bu dünýäde, ne o dünýäde. Bar diýeli bu dünýäde oňa ýene da ýene de şo ýylyň gözüniň öňünde görkezmelik oňulan ýarak bolup durandyr. Ýöne içki älemi, garankydyr, gorkudyr. Hiç her bir dem alyp bersi bilen titremek bilendir. Men şu taýda ildeşler haýyşlar geldi şu Türkmenistanyň aýdymçysy halk aýdym aýdýan Gurban Atabay'dan bir parça goýbersen diýip şol Gurban Atabay'dan nesip bolsa dowam edýär. Bolar inşallah. TikTok'a giren açayım mı? Aleykümselam. Tasiri, zalim. Ama TikTok efirem açtım adamlar gelip bilýän şu.
Hey yaptılar. Indir soktur bir erkeğe barda. Burnu asapları. Bir attılar. Böyle hedefler. Hey bereketli akıcakçı. Bilen oklar uruş hayatına uruştan davadan mı kadi oluyor? Uruş dava derler. Yaşayış uruşmak değildir, davalaşmak değildir. Direk bilen katlaşmak, direk silah format koymak. Özüne isteyen olsan silah format, koy karşında silah format. Alırsın 2 sene format. Hiç mesele değil. Şone de olmalı. Şonunu ne biliyor oluyor. Kapır deyip boynunuz yetmen, Avrupa ve Amerika yurtları, Japonya diyeniz, Kitay diyeniz, direk format ediyor. Öğrendiler yaşayışı. Demek yurdunu östürmek, halkını östürmek, milletini, vatanını beğetmek için dine ağzı bir olmak gerek. Ağzı bir olmak için direk silamak gerek. Kanunçu, deryatçı, yerine prokuror, karakol olsanım adaletli olup bilmek, prezident kim olsanım adaletli olup bilmek, kim olsan şov olur. Hoş geldiniz. Vay, gittik dağlamadı da böyle. Garip sen yığlama şirdek bolarsın diyen sözünü eşittik. Türkmenistanlar yığlama şirdek ağzı bir bolarsınız. Arslan ýaly ağzı bir bolarsınız. Yolbars ýaly ağzı bir bolarsınız. Sebebi hayvanat alemine seyreden ne hem biz hayvanların hem ağzı birligini görýäris, ýyrtyjy hem bolsalar yeri gelenne bir beýleki nemelere garşy. Ve şu taýda bugünkü radio çykyşymyzy izleşler watanymyz barada ağzı birlik barada. Bunu yıllar öňünçe aýdyp geçen yatan ýer ýakty bolsun. Sabo Artikovdan Watan diýen goşgy bilen tamamlaýar we indiki hepde juma güni imi radio.pl-da Google'dan gözläp tapýaňyz. Görüşýänçe Allaha amanatsyňyz. Dilegde bolun, niyetde bolun. Allah Taala dileňizi, niyetinize görä, dileňize, niyetinize görä amal bersin inşallah ihlimize. Azat Türkmenistan, erkin Türkmenistan, diktatorsuz Türkmenistan, adaletli, ağzı bir, salihatlı Türkmenistan için Bismillahu, Allahu Ekber.
Ay ay. Yıkatı koş. Господин комитетчик, к вам обращаюсь, который там сидит. Вам-то дошла, соответственники, пишет разные вещи. Претарианцы вымерли, как и динозавры, не выдержали и 70 лет, и вам туда дорога с вашими понятиями. Закончится песня, я закрываю эфир. До свидания. И жду в ТикТоке. Türkmenler verir. Türkmenistanlar verir. Emmesin. Bizim düşmanımız belli. Bizim hossarımız kim belli? Allah'tır bizim hossarımız. Allah. Ey ümmeti Muhammed. Oyan.